Salam doğanlar ve cıgılar. Köpüňiz Dubaýdaky üniversitede girmek üçin nähil dokumentler gerek bardy soradymyz. Häzir şu ikinji videomda nähil resmi namalaryň gerekligi barada görüň berjek we meselem görnüşine bahalar barada hem aýdyp berjek. Üniversitede tapşyrmak üçin Dubaýda okumak isleýän bolsaňyz, onda elbetde egzaminlaryňyz iki görnüşde bolýar. Biri ingliz diline, biri bolsa saýlan käriňiz görä, saýlan uğruňyza görä egzaminler tapşyrylýar. Egzaminlaryňyz kıyın bolmaýar, oku programmasyny boýunça näme öwrenen bolsaňyz, şolar boýunça sorawlar berilýär. Egerde siz dil tapgyryndan geçip bilmeseňiz, onda başlangıç dil kurslaryna ýazylmagy maslahat berýän ikinji ýyldan geçmek ansat bolar. Okuň görnüşleri Kollejler var, 2-3 ýyllyk, egerde 9 ýyllyk klas oturan bolsaňyz, onda 3 ýyl okumaly bolýar. Egerde 11 ýyllyk klas oturan bolsaňyz, onda 2 ýyl okumaly bolýar. Şeýle hem bakalawriat var, ol 4 ýyllyk. Kollejden soň girseňiz, onda 6 ay aza gap bilýäňiz. Şeýle hem ikinji ýokary bilim var. Egerde meselem talip bakalawriat okuny okap ýören bolsa we ikinji ýokary bilim almak isleýän bolsa gapdalynan, onda şuňa tapşyryp bilýär. Şeýle hem magistratura, MBA, şkola biznesi ve bir näçe dil kurslary var üniversitetde. Üniversitede tapşyrmak üçin esasy gerek bolan resmi namalar siziň pasportyňyzyň nusgasy, okuw şahadatnamaňyzyň nusgasy, attestat ýa-da okuwdan soň başga ýerde okan bolsaňyz, şol diplomyň nusgasy bolmaly. Onuň gapdalyna hökmany suratda hem bahalaryňyz birikdirilen bolmaly. Ähli dokumentler rus diline terjime edilen bolmaly. Indiki basgançak bolsa, wstupительny egzaminler tapşyrmaly. Wstupительny egzaminler rus diline bolanok öz isleýän käriňize görä egzaminler tapşyrylýar. Soňra testleriňiz barlanýar. Egerde egzaminlerden gowy bahalar bilen geçip bilseňiz, onda üniversitet size 20 göterim scholarship edilýär. Ýani üniversitetiň özi size derek okuň 20 göterim tölegini töläp berýär. Soňra okuwa girmekleň şertnamalary, arzalary bilen tanışýaňyz we olara gol çekýäňiz. Tölegini hem töleýäňiz. Okuň tölegi bir wada size tölemek agyr düşýän bolsa, onda her 6 aýdan hem töleseňiz bolýar. Soňra üniversitet siziň tapşyran dokumentleriňiziň ählisini toplaýar, resmi namalaryňyzyň ählisine möhür basýar we viza düzetmek üçin size izne uğratýar. Siz resmi namalaryňyzy kabul edýäňiz we vizaňyzy taýýarlamak üçin ähli dokumentlerinizi posolstva eltýäňiz. Vizanyň hem tölegi var, ol $50 gymbat däl. Ol ýerde hem собеседование geçiriler. Собеседованиеда hiç ýyl aljyramak gerek däl. Ýöne sadece nire we haýsy okuwa, haýsy fakultetde tapşyrýaňyzy dogry jogap berseňiz bolýar. Viza tapşyrylandan soňra 21 güniň dowamynda size üniversitetden ýörite okuw çağırış haty uradylar, ýagny приглашение. Men häzir size meselem getirip bereýin, zawoçny okuw, ýagny online okuw barada. Meselem finans we kredit bölümi saýlasak, bakalawriat 4 ýyllyk bolsa, edilçi ýyl tapşyrsaňyz $1400 ederek $1000 tölemeli bolýaňyz. Okuw ingliz diline bolar, okuwa tapşyrmak üçin IELTS gerek däl. Ýanky aýdan dokumentlerim gerek bolar tapşyrmak üçin. Şeýle hem medisina uğru var, medisina tapşyrmak üçin ýylyna $5000-6000 bolar. Taýarlan maglumatym size ähmiýetli hem de peýdaly bolanlar diýip umyt etýär. Nähili sorawlaryňyz bar bolsa kommentariýada sorap bilersiňiz. Taýarlan maglumaty halan bolsaňyz like basmagy hem de dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Şeýle hem YouTube kanalymyň agzasy bolmagy hem unutmaň. Allah jan ähliňizde üstünlük arzu etýän her bir işinizde, her bir ädimizde üstünlük ýaran bolsun. Hemme arzularyňyz hasyl bolsun.